ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. Soň Allah tebarek ve taala kimi halasa şoň tövbe etmegini nesip eder. Allah tebarek ve taala gafurdur, mağfiret eder ve rahimdir, bendelerine rahmeder. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. Ey müminler! Tahqiq müşrikler neces o napaktırlar. Pes şu yıldan soň müşrikler Mescidul Haram'a yakin gelmesinler. Ve eger mätäşlikden gorksaňyz, pes Allah tebarek ve taala öz fazly kerem bilen sizi gani we biniyaz eder, eger irade etse. Tahqiq Allah tebarek ve taala sizin mesalihlerinizi bilýändir ve hakimdir. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Jengedin ol tor adamlar bilen ki olar Hudaýa we kıyamet güne iman getirmeýärdiler. O Hudaýyň we Rasulyň haram eden zatlaryny haram bilmeýärler we hak dinini kabul etmeýärdiler. Ol tor adamlardan ki olara kitap berilipdi, ta şolar har we zelil bolup öz elleri bilen jezye we baj berýänçäler şolar bilen urşun. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. ويهوديler aýtdylar, Uzayr Hudaýyň oguldur diýip, we Nesraniler aýtdylar, İsa Hudaýyň oguldur diýip. Bu töhmetler faqat agzlary bilen aýtýan keplerdir. Şolaryň şu kepleri odolky kafir bolup geçenleriň keplerini megdeşdir. Allah tebarek ve taala şolaryny helak etsin. Olar haýsy tarafy giderler? We nä tariqa hakdan munharif bolup batylyň tarafyna giderler? اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Yahudiler we Nesraniler özleriniň ulamalaryny we şeýhlaryny we Meryemiň ogly İsany Huda tutundylar. Bir Allah'ını aňyrda goýup.
ve halani şolara emredildi fakat bir Hudaýy ibadet etsinler diýip ki bir Allah'dan başga ibadet ederge şaýeste zat ýokdur. Allah tebarek ve taala şolaryň şirk getirmeginden nihayetde pakdyr.